yaraşmaz. Hoş tämilli beğulunyň näşdesin sygyr ýatagyna kylmak yaraşmaz. Goşun seren jamyn il serişdesin padyman ogluna bilmek yaraşmaz. Eger habar alsaň gepiň teýinden, dinleseň diýeýin janym öýünden, aripler ýanyna dünýä peýinden awaralyk eýläp bilmek yaraşmaz. Ýagşydan ýaman iş çyksa bolargen, akly görkü Allah gaýyrmamış deň, toğuşan derya dözmez, şors we harçeň husun ülkesine dülmek yaraşmaz. Her sözüm bir durdur, gadryn bilene, dowa etmek delaletdir ölene, uçorda, gaçarda, garga gulana, 700 ýaşaman, ölmek yaraşmaz. Her kimin ne muktar bolsa ahlasy, ol muktar açykdyr hakyň dergahy. Bir ýerde jem bolsa jahan deryasy, güm-gümüň rüýine dolmak yaraşmaz. Her kime el bermez durru galtany, aşbarka dost kazan, at var, yol tany, Rumyň tagtyna Hebeş sultany, Käbe mescidine galmak yaraşmaz. Magtym uly, köýde bagrym ot bolup, dünýä gelen gidejekdir mat bolup, özün bilmey, oýun edip, şat bolup, ýaskana ýerine gülmek yaraşmaz.